Geçen hepdäniň aýagynda Mary we Lewap vilayatlarynda bir topar diýançylygy sebäp bolan Garagum derýasynyň josmasynyň öňe henizem alynmady. Aprelde opan güýçli harasatdan bäri özüne gelip bilmedik illat yerli we merkezi häkimetlerden ýeterli kemaýetin edilmeýändigini, elektrik toksuz, azyk suwsuz biýalaç galandygyny aýdýar. Geçen hepdäniň ortalarynda, ýagny 11-nji iýunda sosial medialarda paýlaşylan videolarda Marynyň we Lewapyň suw basan owularyndaky ýykgynçylyk, ýeten ziýan gowy görünýär. Ýaşaýjylaryň aljyraňy sesleri eşidilýär. Suw josmasy netijesinde Marynyň Niçka owasynda 50-60 hojalygy suw bastdy. Suw basmadyk ýerlerdäki jaýlar hem aşak çökdi. Köçeleriň ugrunda gaýyk bilen ýüz bermeli diýip Azatlygyň Mary vilayatyndaky habarçylaryň biri ýagdaýlary suratlandyrdy. Azatlygyň çeşmesi suw basan owanyň Mary vilayatynyň Türkmengala etrafynda ýerleşýän Zähmet Daýhan hojalygyny degişlidigini, bu ýeriň üstünden geçip Lewap'a gidilýändigini, ýagny onuň iki sebitiň araçagy bolup durýandygyny gurrun berdi. Mardaky çeşmämiz hadiseden bäri azyndan 3 gün geçendigine garamazdan yerli häkimetleriň derýanyň josmasyny henüz hem saklap bilmeýändiklerini aýtdy. Suwun josun ýerini ýapyp bilmeýärler. Tehnika işlemeýär, suw sorucu nasoslar işlemeýär, tehnika guýar ýaly ýag ýanyç hem ýok diýip habarçy 15-nji iýunda maglumat berdi. Anonimlik şertinde habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli hünärmenleriň biriniň sözüne görä, derýanyň suwy paýlaýan kanallary, ýaplary ençeme ýyllap ünsden düşürilip, olarda zerur bolan gazyw işleri geçirilmändir. Ýaplaryň köpüsini çäge bastdy, ençeme ýyllap gazylmandygy sebäpli olar gömülüp galdy. Şol sebäpli hem derýanyň suwy böwsüp joşdy diýip yerli hünärmenleriň biri gurrun berdi. Habarçymyz häzir Niçka owasynyň ejir çeken ilatynyň azykyz, agyz suwsuz merkezden üzüňe galandygyny hem bellidi. Ozollar hepde bir gezek Zähmet Daýhan hojalygynyň ersuw ilatly punktuna ulanyş möhleti dolan bolsa-da 20-25 adama niýetlenen gäme gelýärdi. Suw josmasy sebäpli onuň gatnawy hem tokdudyldy. Adamlar Niçkadan Mary Türkmenabad ýoluna çykmak üçin ulaglarda çölüň içi bilen azyndan 5-6 sagat ýöremeli bolýarlar. Emma ulaglar gyzyn çäge döz gelip bilmän hatardan çykýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Ýaşaýjylaryň jaýlary, mallary, ulaglary suwun aşagynda galdy. Hökümetden entek hem kömek ýok. Tutuş owanyň ilaty az otyr. Her kim garyndaşyny, tanysyny telefon edip kömek soraýar diýip, hopsuzlyk aladylar sebäpli atandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz 15-nji iýunda gurrun berdi. Şu ağırlıkda Lewapdan hem maglumatlar gowuşýar. Habarçymyz Kerke etrawynyň birnäçe owasyna, ekin meýdanlaryna suw josmasyndan ziýan ýetendigini habar berdi. Amy derýanyň suwunyň josmasy netijesinde Gapşal, Nowruz, Ustatlar, Günorta Kerkiniň Hatap owalarynda, derýanyň sağ kenaryndaky Daşrabat, Bozoruk, sagdaky Hatap owalarynda, derýa kenaryna gulay öýlere, ekin meýdanlaryna uly bolmadyk ortaça ziýan ýetdi diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de ol köýtündaň käbir ýerlerine ziýan ýetendigini habar berdi. Onuň sözlerine görä, derýa kenaryndaky etraplar 3 gün bäri howsalaly, huşgärlik ýagdaýynda ýaşaýar. Adamlar bentleriň ýakasynda goruk tagallalaryna taýýar bolup ýatyr. Türkmenistanyň resmi habar serişdeleri, hökümeti tebii hadiseler, adam itkileri, maddi itkiler hakynda maglumat bermeýär. Bu ağırlıkta adam hukuklaryny gorayan Türkmen inisiativisi topary Türkmenistanyň 27 aprelde Lewap we Mary vilayatlarynda bolan harasat netijesinde dören maddi we adam itkileri barada maglumat bermezlik bilen diňe ýurdun esasy kanuny däl, eýsem öz boýnuna alan halkary borçnamalaryny hem bozýandygyny aýtdy. Türkmenabaddaky Köpürli hastahananyň işgärinde COVID-19 keseli tapylandan soň onuň koronavirus barlyklary boýunça ikinji testiniň netijeleriniň hem pozitiv bolandygy anyklandy. Bu hastahana Aşgabatdan ilkinji gedek ýürite goraw egin eşikleri iýerildi. Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynyň işgärleri bir hepde bäri öýlerine goýberilmeýär. Bu habarlaryň fonunda Azatlygyň Türkmen hökümetine ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanyň ýurtda COVID-19 keseliniň
hasaba alınandygyny ölan etmäge taýýarlanýandygyny aýdýar. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlary resmi taýdan kommentirlemeýär. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki köpurly hastahananyň COVID-19 keseli tapylan iş şäherinde geçirilen ikinji testiň netijeleriniň hem pozitiv bolandy anyklandy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Lewaply Çeşmese geçen hepde saglyk iş şäheriniň birinji test netijeleri pozitiv bolandan soň onuň barlyklarynyň aşawada iýerilendigini aýtdy. Şenme güni onuň test netijeleriniň pozitiv bolandygy barada aşawatdan habar geldi diýip gidlinlik şertine söhbetdeş bolan Çeşmämiz 15-nji iýunda gürrüň berdi. Lewap welaýatynyň saglyk saklaýyş edaralarynaky çeşmeleriň geçen hepde adatlyga beren maglumatlaryna görä 8-nji iýunda Agdalan ketelhanada anesteziolog Lukmanyň kömekçisi bolup işleýän şepaat uýasynda COVID-19 tapyldy. Şondan soň ol tutuş maşgalasy bilen şeýlede işte kontaktda bolan adamlar hemde ýaşaýan ýerindäki käbir goňşular bilen bilelikde karantina alınıpdy. Şeýlede Lewapdaky çeşmelerimiz saglyk merkeziniň ýokunç keseller bölüminiň daşynyň gawalandygyny 11-nji iýunda habar beripdiler. Häzirki wagtda klinikanyň işgärleriniň hemmesi ýygyderli analiz tapşyrýarlar. Ýöne olara netijelerini aýtmaýarlar. Ähli hastahana izolasiýada 14 günlük karantin astynda saklanýar diýip Lewaply Çeşmämiz belledi. Aýdylmagyna görä bu wakadan soň Aşgabatdan bu hastahana medisina işgärleri üçin ilkinji gezek ýürüýte goraw egin eşikleri gelip gowuşdy. Mundan ozal medisina işgärleri goraw egin eşiklerini we terişdeleri öz hasaplaryna satyn alýardylar. Çeşmämiz Aşgabat tarapyndan şeýle ünsüň berilmeginiň Lewaply saglyk işgärlerini howsala düşürýändigini aýdyp, hemmeler ýagdaýyň hakykatdanam çynlakaýdygyny bilýär diýdi. Şu wagta çenli beýle çynlakaý üns berilmedi we howpsuzlyk çäreleri görülmedi. Analizleriň netijeleri aýdylmaýandygy sebäpli lukmanlar aljyraňy ýagdaýda. Olar virusyň diňe bir şepaat uýasyna ýokuşmagynyň mümkin däldigini öz aralarynda maslahatlaşýarlar. Mundan başga lukmançylyk işgärleriniň hemmesiniň goraw egin eşiklerinde gezip ýörenlerini görüp hastalaryň arasynda howsala hem başlandy diýip Çeşmämiz aýtdy. Adatlyk radiosu bu aýdylanlary köpurly hastahananyň özünden we Lewap welaýat häkimliginden resmi ýoldan anyklap bilmedi. Mundan başga habarçymyz any güni Özbekistandan 21 adamyň gelendigini we olaryň Farab serhet postundan geçendigini belläp, bu adamlaryň desine karantin astyna alınandygyny aýtdy. Olar Farab gümrükhanasynyň gapdalyndaky çadyrlara yerleşdirilip berk izolasiýada saklanýar. Şeýlede olaryň testleriniň netijeleri hem gizlin saklanýar. Olaryň ýanyna barýan lukmanlar goraw eşiklerinde girýärler diýip Çeşmämiz belledi. Lewaply beýleki bir çeşmämiz bu adamlaryň ýanwar aýynda ýurtdan giden ulug sürüjilerdigini aýtdy. Bu aralykda Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň ýokunç keseller hastahanasynyň işgärlerine bir hepde bäri öýlerine gitmäge we telefon ulanmagy ruhsat berilmeýändigini habar berýär. İşgärleriň biri garyndaşlaryna jaň etmegi başarypdyr. Ol garyndaşlaryna öýden çykmadylygy we çağalar bagyna ekitmezligi tawşyrypdyr diýip habarçy ýagdaýdan habarly Aşgabatlara salgylanyp 15-nji iýunda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä öňbü ketelhanada hastalaryň howsarlarynyň getiren iýmiti alınıp gap-gaşlary dezinfeksiýa edilip ýygyna gaýtarylyp berilýärdi. Ýöne indi saglyk işgärleri iýmiti alyp galsalar-da gap-gaşlary ýygyna bermeýärler. Ýatlasak geçen hepde Adatlyň habarçylary Türkmenistanda ilat arasynda agyr pnevmoniýa keseliniň ýaýramagynyň möwjalýandygyny habar beripdiler. Şonu Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynyň gizlinlik şerti bilen söhbetdeş bolan işgärleri bu merkeziň öýkün çiýişmesi bilen kesellän hastalardan hyryn-dykyn doludygyny, olaryň käbiriniň ören erbet halda gelýändigini we arasynda ölýänleriň hem bardygyny aýdypdylar. Ýurduň dürli künjeginde dowam edýän bu aladalaryň fonunda Adatlyň Türkmen hökümetine ýakyn ynamdar Çeşmese Türkmenistanyň ýurtda COVID-19 keseliniň hasaba alınandygyny ölan etmäge taýýarlanýandygyny aýtdy. Bu maglumaty Türkmen häkimetlerine resmi taýdan tasdiklatmak başartmady. Bu aralykda bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky edarasy guramanyň Aşgabatdaky wekilleriniň şu aýyň başynda Türkmen häkimetleri tarapyndan gurulan velosiped ýürüýüşine gatnaşmagy barada Adatlyk radiosynyň geçen hepde iýeren soragyna jogap berdi. Bütün dünýä saglyk guramasy COVID-19 bilen bagly sosial aralygy saklamak we beýleki maslahatlary berýän mahaly guramanyň wekilleriniň Aşgabatdaky köpçülikleýin velosiped ýürüýüşine gatnaşmagyna bütün dünýä saglyk guramasy nähil garaýar diýilen soragy guramanyň wekili şeýle jogap berdi. COVID-19 pandemiýasy bilen
baglanşykly Ýewropa Sewitindäki her bir ýurt öz bolşly ýagdaýda. Türkmenistanda häzirki wagtda COVID-19 näsagy ýok we köpçülikliň ýygnanşyklary çäklendirmeler hem ýok. Bütün dünýä saglyk guramasynyň ýurtdaky bölüminiň işgärleri Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki guramalarynyň wekilleri bilen bilelikde çäre gatnaşdy. Açyk meýdandan soň el arasaçylygy üçin goşmaça şertler döredilen uly we gowy şemalladylýan sport zalda bir çäre geçirildi diýip guramanyň Türkmenistandaky wekili Dr. Paulina Karwowska aýtdy. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýokarda aýdylanlar barada ne çykyş edýärler, ne de ilata açyçan maglumat berýärler. Şeýle-de döwlet resmiýetleri ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny tekrarlap, karantinda saklanýan raýatlarda geçirilen testleriň netijelerini hem mälim etmeýärler. Darganatada ýanygyç ýetmezçiligi kombaynlaryň işini bökdüýär. Darganata etrawyna buğday orogyna gatnaşýan kombaynlaryň işleri ýanygyç ýetmezçiligi sebäpli bökdünçligi sebäp bar bolýar. Lewap welaýatynyň buğday meýdanlaryna orok möwsümine 5-nji ýylyna girişildi. Aradan geçen 10 güniň dowamyna darganata etrawyna değişli kombaynlaryň orok işleri ýanygyç ýetmezçiligi sebäpli saklanýar. Darganatanyň owa hyzmat tehnikalary hyzmat ediş edarasy tarapyndan orok möwsümine kombaynlara we ýüklolary berilmeli dizeliň hemde benziniň ýokdugy sebäpli buğday orok işleri saklanyp dur diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji iýunyna habar berdi. Bu ýagdaý etrawyň tas ähli buğday meýdanlaryna orok işleriniň gijikdirilmegine sebäp bolýar. Darganatyly mehanizatorlaryň gurrun bermegine görä olardan ýanygyç üçin şahsy çykdyjy etmek talap edilýär. Muňa boyun bolmadyk kombayn sürüjilerini häkimetler tarapyndan jenaýet jogapkärçiligine çekmek haýbat atylýar. Türkmenistanda kärenetçileriň owa hojalygy işlerine şol sany gallaçy kärenetçileriň ýetişdiren buğday hasylyny ýygnamakda döwlet tehnika üpjünçiligini öz boýunna alýar. Soňra tehnika hyzmatlary üçin edilen çykdyjylaryň belli bir bölegi daýhanyň ýyllyk girdejisinden tutulýar. Azatlyk radiosy Lewap welaýatyna owa hojalyk tehnikalarynyň ýanygyç we ätýaşa ýetmezçiligi barada mundan ozalym habar beripdi. Owa hojalyk möwsüminde traktorlary dizel ýanygyjynyň motor ýağlarynyň we ätýaş şaýlaryň ýetmezçiligi problema döredýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli mehanizatorlaryň ençemesine salgylanyp 21-nji aprelde habar berdi. Türkmenistanyň plan borçnamasy esasyny döwlet tapşyrygy boýunça esasan gowaçy we buğday ösdürilip ýetişdirilýär. Ýöne soňky ýyllarda yer almasy we şugundur ýaly beýleki käbir owa hojalyk ekinleri hem ýurduň ekin dolanşygyna girizildi. Kärenneçi daýhanlar şertnama esasyna bu ekinlerden döwlete hasyl tapşyrýar. Ödegedegine döwlet daýhanyň tehnika dökünü we suw üpjünçiligine ýardam bermäge borçlanýar. 8-nji 9-njy ýylyna Lewap welaýatyna eden iş saparyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow kärenetçi daýhanlaryň bu welaýatda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklaryny agzamady. Döwlet teleýaýlymlaryna çykyş eden daýhanlar ýurduň owa hojalyk pudowyny özleri üçin döredilýänini aýdylýan mümkinçilikler üçin ýyldy prezidenti alkyş aýtdylar. Mehanizatorlaryň ýanygyç ýetmezçiligi babatyndaky meseleleri geçirilýän hökümet maslahatlaryna galy berse-de döwlet medeniýetynyň habarlaryna asla gozgolmaýar. Gaýtan ministrler kabinetiniň 5-nji ýylyna geçirilen giňeldilen mejlisine soňky 5 aýyň dowamyna ýurt boýunça dizel önümçiliginiň meýilnamasynyň 1,16% ýerine ýetirilenligi öňe sürildi. Şol bir wagtyň özünde 12-nji ýylyna geçirilen hökümet maslahatyna ýurduň owa hojalyk pudowyny gödäwçilik edýän vice-premier Esenmurat Orazyeldiýew buğday orogyny tehnikalaryň bir kemsiz üpjün edilýänligini ýene bir gezek prezidente hasabat berdi. Orok möwsümine däne uruju kombaynlaryň we awtowlaryň üznüksiz işlemegini üpjün etmek, dänäni kabul ediş bölümlerini öz wagtyna daşamak üçin hemme çäreler görüldi diýip TDH vice-premieriň sözlerine salgylandy. Ýöne maslahatda darganataly mehanizatorlaryň ýanygyç üpjünçiligi bilen bagly başdan geçirýän kynçylyklary agzalmady. Bütün Dünýä Bankynyň 2015-nji ýylda çap eden hasabatyna görä Türkmenistanyň işli hasaplanýan raýatlaryň tas ýarysyna golaýy 46% ýurduň owa hojalyk pudowyny zähmet çekýär.